Nağıt pullary ellerine almak üçin Türkmenistanyň raýatlary daňdan sagat 3-den banklara we bankomatlara jygylykda duran ýaly biri-birini itekleşip uzyn nowatlarda durlar. Bankomatlarda nağıt pul az we asla yeterlik däl. Adamlar pullaryny alyp bilmeýärler. Bir gidenki çotoglaryň içine ýygnanmaga mejbur bolan köp sanly adamlar virus ýokuşmak howpuna sedewar bolýarlar. Şeýle hem inni ýurdun häkimetleri köpçülük ýerlerine maskalary, bolmadyk raýatlary sürücülerden 50 manat, taliplerden 90 manat cerime salıp başladı.